Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşly we baqy tarap ýurdumyzdaky täzirlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmekdaşyz. 2020-nji ýylyň ýanwar-iýul aýlarynyň jemleri boýunça milli ykdysadyýetimiň makro ykdysady görkezleri ähli puduklaryň durnukly ösýäniň aşaýatlygy. Hasabat döwrüne ýetilen oňyn sepketler milli liderlerden başlandygyny ýurdumyzyň ykdysadyýetini depkinli ösdürmäge gönükdirilen çäreleň üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde gazanyldy. Şu ýylyň 7 aýynda jemi içerki önümiň ösüşi 5,17 götürme barabar boldy. Geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirlerini jemi önürlen önüm 4,14 götürüm ýokarlandy. Şu ýylyň geçen 7 aýyna ýurdumyzyň Newtgal toplamynyň gazananan beren sepketlerem gowunurjydyr. 2030-njy ýyla çene döwürde Newtgal senatyny ösdürmek maksatnamasyny durmuşa geçirmek çäklerini amala aşyrylýan şäherler ýurdumyzda ähli uğurlar boýunça ösdürmekde beren maksatlaň üstünlikli ýerine ýetirilýänini äşgär edýär. Geçen döwürde Newtgal gaýtadan işlemek meýilnamasynyň 103,17 götürüm, benziniň öndürüşiniň meýilnamasynyň 102,13 götürüm, dizel ýanygynyň öndürüşiniň meýilnamasynyň 106,10 götürüme berja edilmegi kenar ýakatyndaky Newtgal gaýtadan işleýän zawodlar toplamynyň netijeli işini äşgär edýär. Toplumyň önümleri edil diýärmiň ýanyş energetika urgamy boýunça eksport potensialynyň esasyny düzýänligi bilen möhüm ähmiýete eýdir. Muň üstesine de hormatly prezidentimiň ýyldarly himayet gollugy netijesinde täze döwrewap deshalar bilen toplumyň üstü ýyldarly ýetirilýär. Gahrman arkadamyň taýtyl taýlalary netijesinde berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň ýyllary içinde bu ýerde täze häzirki zaman hili ulumlaryny aňyrbaş derejede laýyk gelýän kuwwatly deshalaň ençemesi gurulyp dawaraly ýagdaýda işe girildi. Ol täze deshalary toplumda Newtgal gaýtadan işlemek üçinleşdirmek netijesinde goşmaçy Newtgal önümleriniň taýýarlanşynyň möçürlerini düýpli artdyrmaga giň mümkinçilikler berýär. Kärhanadaky her ýylda 2 million tonna mazut almagy, 250,000 tonna suwuklanylan gazy hemde 230,000 tonna pes oktanly ýeňil benzini gaýtadan işlemäge niýetlenen toplum häzirki zaman dünýäsiniň iň kämil enjamlary bilen öpçün edilenleri bilen tapawlanýar. Şoňa ýaram bu ýerdäki deshalarda ýylyň-ýylyna mazuty wakumda gaýtadan işlemäň esasynda benziniň hemem suwuklanylan gazyň çygmalynyň bitum öndürmek üçin ulanylýan gudronyň 100,000 tonnasy öndürilýär. Iň esasy zatlaryň birimi däp bolşýaly şol deshalaň daşky uşagyň hapalanmagyna ýol bermeýänligidir. Hadar deňlerin kenaryny öz başda gurulan bir şäherjigi ýatlyp oturan Balkyn welaýatynyň Türkmen şäherindäki Newtgal gaýtadan işleýän zawodlar toplamyna täzelenişler gün saýyn dowam tapýar. Türkmen döwletiniň ykdysady kuwwatynyň artmagyna, halkymyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarylmagyna möhüm orny eýleýän bu kärhananyň hormatly prezidentiniň başçylygyna täze berentliklere anamly göterilýänligi ýyl ulsumyň buýsanjydyr. Muňa toplum boýunça Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalynyň geçen 7 aýyna newt çygmalynyň 3,274,000 tonna guruýynyň gaýtadan işlenmegi bellerlikdir. Hormatly prezident we Newtgal toplumynyň işine talaba laýyk guramak, innowasion tehnologiýalary, sanly ulgamy ornaşdyrmak bilen baglanyşykly wezipleri üstünlikli çözmek üçin zerur çäreler görmegiň möhümdigini belleýär. Milli liderlerimiň beýleşýäri ýurdumyzda ägurt olaýa çygmal serişlerini eýdir. Hormatly prezident we çygmaly gaýtadan işlemek boýunça täze zawodlary gurmagyň zerurdygyny çöküp, bu wagtda degişli işlen geçirilmeligini, ozal bar bolan kärhanalary döwrewaplaşdyrmak, gaýtadan enjamlaşdyrmak meselelerini möhüm ähmiýet berilmeligini belleýär. Şol wagtyň özünde döwrewap kärhanalarda işlemek üçin ýokary hünärli işgärlen taýýarlanmagy, olaňy hünär derejesiniň ýokarlandyrmagy zerurdyr. Hormatly prezidentimiň ýanyş energetika toplumynyň önümçilik kuwwatyny berkitmäge berýän uly ünsü toplumda täze urlan kemale gelmegi üçin diýär. Gahrman arkadamyň Türkmenistanyň Newtgal senatyny ösdürmegiň 2030-njy ýyla çenli döwür üçin maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine ýurdumyň içinde hemem daşary döwletlerde eslew bildirilýän dürli newt hemem gaz kimya önümlerini önürýän innowasion tehnologiýalar esasynda täze önümçiliklerine dürdülmegine aýratyn üns bermegi netijesinde häzir pudoň kärhanalaryny çeýnik hemem tehnologik taýdan enjamlaşdyrmagyň wezipleri üstünlikli çözülýär. Bulgamda gödüňni suran meýilnamalaryň durmuşa geçirilmegi ýurdumyň senaga taýdan ösüş depkinlerini şartlandyrmaga, milli ykdysadyň eksport kuwwatyny diversifikasiýalaşdyrmaga, hemem pultolandyrmaga, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümliň köp görnüşleriniň önülüşini artdyrmaga ýardym eder. Umumany bulan ählisi watanymyzyň ykdysady kuwwatynyň hemem rowaşygynyň pultolandyrmagyna, türkmen halkynyň abadançylygynyň ýokarlandyrmagyna hyzmat eder.
Ägurt uly energetika kuwatyny ewerony kimeme uglabadorot gollar boýunça dünýäde öňdäki orunyň birini eleýän Türkmenistan meni dürli döwletleriň işgür toparlarynyň nitijeli gatnaşyklary ösdürmäge uly gyzyklanmasy bu toplumda önürleýän önümlüň ýokary hilini tasdiklaýar. Şonuň bilen birlikde dünýä jemgyýetçiliginiň ýurdumyzyň özleri bähli hyzmatdaşlygy putulandyrmagy bilen gyzyklanmasy açyk gaplar fiýaty hem hormatly prezident bilen ähli bu energetika howpsuzlygyny üpçün etmek boýunça öňe süren nitijeli başlangyçlar bilen berk bagdyr. Ägurt uly tebigy baýlyklara eýwrony ýurdumyzy iri energiýa terişlerini önürjü döwlet hem ygtybary hyzmata şökmünde bütün dünýäde uly awraýdan peýdalanýar. Türkmenistan öz tebigy baýlyklaryny diňe bir halkymyň däl, eýsemi tutuş adamzadyň abadan durmuşynyň nurana geljeginiň bähliklerini gönükdirýär. Mälim bolşýaly pudugy innovasiýon esasy ýurdumyzda ýetene gatnaşdyrmak, eksport mümkinçiliklerini giňeltmek boýunça hormatly prezident bilen tasdiklanan maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde ähmiýetli orun berilýär. Energiýa terişlerini dünýä bazarlaryna iýermek bilen bir hatarda tebigy gazyň hem newtin çykarlayan mukdaryny artyrmagy, täze uglabadorot ýasaklaryny gözläp tapmak hasabyny pudugyň çygymal binýadynyň putulandyrylmagyny, uýulary burowlamak hem düýpli awatlamak şolsany ýürütüleşdirilen daşary ýurt kampaniýalary hem maýy goýumlaryny çekmeň hasabyna awatlamak boýunça işlen germiniň giňeldilmegine uly ünsürliýär. Şonuň bilen birlikde neft gaz pudugyny ösdürmek, uglabadorot çygymalyny gaýtadan işlemege ýürütüleşdirilen şolsany neft himiýa, gaz himiýa hem himiýa puduglaryny, elektr energetika ulgamyny degişli ýeri senagat tesgalaryny gurmak boýunça uly işler amala aşyrylýar. Hormatly prezident bilen parasatly başçylygyny berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe diýarymyzyň ähli ulgamlar bilen bir hatarda ýurdumyzyň dokme senagat hem şanly ösüşleri başdan geçirýär. Pudugy ýylygyr ösdürmek, döwri waplaşdyrmak maksady bilen döwlet tarapyndan berilýän gollawlar täze önümçilik kuwatlyklaryny işe girdirmekde alınıp barylýan işler ýurdumyzyň dokme senagatynyň öňünde täze mümkinçilikler açýar. Ýokary görkezjiler bilen zähmet üstünliklerini besenýän baýryk kärhanalaryň birim Türkmenistanyň dokma senaty ministrliginiň Türkmenawat Tekin kärhanasy. Bu kärhananyň işçi hünärmenleri hemişelik beýtaraplamyzyň şanly 25 ýyllygynyň toýlanjak ýylynyň hem her bir gününi ajaýyp zähmet üstünliklerini besenýärler. Bu ýerde Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýylynyň 7 aýynyň görkezjileri boýunça bellenlen meýnamy 123 götürümden hem gowrak amal aşyrylyp. Munyň özi uly mümkinçilikleri bolan täze dokma jamlarynyň önümçiligi ýygyder ornaşdyrylmanyň oňy netijelerdir. Kärhanada ýylatyň islegine görä tikin we trikotaj önümleriniň dürli görüşleri önürliýär. Işleri barha öňe ilerleýän tikin kärhanasyny esasan hem gelin gyzlar gaýratly zähmet çekip dürli ölçegdäki pençekler, köýnekler, çaga eşikleri, mekdep okuwçylarynyň egin eşikleri, sport eşikleri, ýürütü işçi eşikleri, harwyklyklykçylara niýetlenilen egin eşikler, düşök toplumlary, pamykly düşökler we ýasyklar taýýarlanylýar. Golaýda bolsa bu ýerde nahmatalardan tikilen agyz burun örtükleri önümçiligi üstünlikli ýoly goýulyp. Umuman dokma kärhanasyna tikin we trikotaj önümleriniň 250-den gowragy önürliýär. Ekologiki arasy ýokary hili trikotaj önümleri serpejiler üçin el ýeterli, eslegli harida urlyap. Häzirki wagtda ýetip gelýän täze okuw ýylynyň öňsiresine mekdep okuwçylaryna niýetlenilen egin eşikleň täze tapgyrlary önürilip öz aljylaryna gowşýap. Kärhananyň dukanlaryna bu ýerde taýýarlanylýan eslegli haritler bilen bir hatarda ýurdumyzyň beýleki dokma kärhanalaryny önürilen önümler hem satyga çykarylýar. Önümçilik toplumuna işçiliň goňujaý işlemekler üçin ähli zerur şertleň döredilýändigini, zähmet düzgün nizamynyň puto berjaý edilýändigini ýürüte bellemek möhümdir. Bu bolsa şu ýylyň belin sepketlerine tarap anamlyk etmäge mümkinçilik berýär. Şeýle ajaýyp kärhanany gurdurup beren milli liderimiziň adyna lewaply tekinçiler tüý sürekden alkyş sözlerini aýdýarlar hem zähmet gadamlaryny barha batlanyrýarlar. Bu bolsa şan wakalara besenjek Türkmenistan beýtaraplyň mekany ýylyna da uly üstünlikle gazanyljakdygyny habar berýär. Hormatly prezident we özüniň geçirýän Türkmenistanyň minister kabinetiniň mejlislerine şeýle sanly video aratnaşy arkaly geçirýän iş maslahatlaryny owa hojalygyna alyp berilýän möhümleýin işleri taýyk hem guramaçylykly öz möhletine geçirmek üçin ähli şäherleň görülmeligine hemişe üns çekýär. Ýurt başçymyzyň bu wagtda berýän taşdyryklaryny berjaý etmekde. Ahir vilayatynyň owa hojalykçylary netijeli işleri alyp barýarlar. Muňa bolsa ýetip gelýän buğday ekişinde zerur bolan tohumlyk buğdaýy taýýarlamak işleriniň güýçli dep ginem aýdyň mysal bolýar.
Hormat prezidentimizin başdanlygyna berqara döwletimizin bagtýarlyk döwrüne ýurdumynyň ähli puduklaryna bolşýaly we bu hojalygyna da oňyn özgertmeler durmuşa geçirilýär. Gahrman akadamynyň tagalaty bilen Babaday hanlaryň ýokary öňürjülükli zähme çekmekleri, toprakdan bol hasyl öňürip, halal zähmeti bilen baýamaklar üçin ähli şertler döredilýär. Her günlerde bolsa Ahal vilayatynyň Edelman Babaday hanlarynyň tutan ýerli zähmeti bilen ýitip gelýän möwsümlerin däni ikisini goramaşlykly geçirmek üçin ähli zerur çäler görülýär. Her kuwatda Ahal galla önümleri önümçilik birleşiginiň etraplardaky galla önümçilik kärhanalaryna buğday ekisine tohumlyk buğdaýlary taýýarlamak işleri gyzygynyň anyp barlýar. Ma'lum bolşýaly ýokary hilli arasy tohum ýerden bol hasyl almagyň esasy şertleriniň biridir. Şu jägitden hormatly prezidentimiň tagalasy bilen Ahal vilayatynyň çägine ulanmagy bilen Ahal galla önümleri önümçilik birleşiginiň tejen we Babaday han galla önümçilik kärhanalarynyň häzirki zaman elewatorlarynyň iň kämil inzamlary oturdulan tohum arasalaryjy bölümlerini ekiş mövsüm üçin tohumlyk buğdaýlar kemsiz arassalanyp dermanlanýar. Soňra bolsa buğday tohumlary ýürüte haltalary gaplanýar. Ekiş geçiriljek meýdanlara uğratmak üçin taýýar edilip goýulýar. Ýere gelende ahally gallaçylaryň şöýül güýlük buğday ekisini geçirmek üçin dänäniň ýerli howa hem toprak şertlerini oňat uýgurlaşan ýokary hasyl berýän tohumlarynyň görnüşlerini saýlap alýanyklaryndan aýratyn bellemek gerek. Ekin meýdanlaryna geçiljek güýlük buğday ekisinde Ahal vilayatynyň owa hojalyk önümçilik birleşiginiň ýerlerdäki tehniki hyzmat ediş kärhanalarynyň hemde etraplardaky daýhan birleşikleriniň garamagynaky kuwwatly traktorlaryň hemde däni ekijileriň ýyllarçaty bökdünsiz işlediler. Ekiş döwründe olary ýürüt ödürdilen tehniki ýedek toporlarynyň hyzmaty ýokary hil derejesinde ýygydaly guralar. Welaýatyň Edelman Babaday hanlary ýurdumyzda owa hojalyk pudugyny ösdürmäge berýän giň şertli mümkinçilikler üçin arkada prezidentimize alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe hormatly prezidentimiň paratatly başçylygyny durmuşa geçirilýän işler halkymyň uwunç buýsanjyny arşa götürýär. Häzir güneşli diýarmyzda ýylaty öz ýurdumyzda öňürleýän ady günümler bilen ygtybarly üçin etmek döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň birine uruly. O sanat toplumunda işlemegiň hem bol hasyl öňürmegiň kemale giren tejribesi şeýle wezipelere kesitlemege mümkinçilik berýär. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösdürmegiň maksatnamasyny ýylaty öz ýurdumyzda öňdürilen ady önümler bilen ygtybarly üçin etmek döwlet siýasatynyň ilkinji nowatda wezipeleriniň biri hökümde öňe sürilýär. Bu awatda güneşli diýarmyzda durmuşa geçirilýän işler ýörüýte bellenmäge degişlidir. Daşowut vilayat galla önümleri öňçilik birleşiginiň düdümlerinde durmuşa geçirilýän işler bugur boýunça netijeli işleriň amala aşyrylýandygyna şaýatlyk edýär. Daşowut şäherindäki çörek önümleri kärhanasynyň gazanýan üstünlükleri munyň aýdyň misalydyr. Vilayatyň Senagat düdüminde ýerik hemde öňde barjylaryň biri hökümde tanalýan kärhanada çörek we çörek önümleriniň onlarça görnüşi öndürilýär hemde ýylata ýetirilýär. Mehriban arkadamynyň tagalasy bilen durky düýpli täzelenen kärhanada işlemek üçin ähli şertler döredilendir. Munyň özi kärhananyň işgärlerini aýratyn hoşallyk duýgularyny döredýär. Daşowut şäherindäki sewdana kotlaryny bu ýerde öndürilen çörek önümleri ýylata ýetirilýär. Olaryň durly görnüşleri aljylarda aýratyn kanagatlanma döredýär. Türkmen saçagynyň bedegi, öýüniň bereketi bolan buğday çörekleri hil taýdanam ýokarly bilen tapawutlanýar. Büyük kärhanada aljylar tarapyndan uly islige eýe bolan çörek we çörek önümlerinden saglyk üçin peýdaly bolan görnüşler hem taýýarlanýar. Bol sarayatlaryň adyk bolşuryny üçin etmekde kärhanada zähmet çekýän ençe mühünärmenleriň ukybynyň we gaýratynyň netijesidir. Türkmenistan bitaraplyk mekanizmine kärhananyň şowluk adamlary bilen täze tepkitlere tarap önamly barýandygyny görkezýär. Kärhananyň meýildamasyny baky bitaraplygynyň 25 ýyllyk toýunyň bellenýän ýylyna öndürilen önümleriň görnüşlerini artdyrmak, çörek köke önümleriniň täze görnüşlerini öndürmek ýoly goýmak boýunça anyk wezipeler göz tutulandyr. İşleriň häzirki gurulşy bu maksadyň hasyl boljakdygyny ynam artdyrýar. Kärhananyň işçi gullukçylary kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek üçin ähli şertler döredip berýän gahrman arkadamyda alkyş aýdýarlar. Döwletimizde ýylatyň ekologik howpsuzlygy, raýatlaryň sagdan ýaşaýşy, ýurdumyzyň çar kunjynyň bagy bolsanlygy öwrülmegi, milli liderimiziň döwlet adam düşündirdiýän insanperwer ýörelge erýän siýasatynyň özünde. Bu siýasatyň barha rowaşlyk tapmagyna Türkmenistanyň owa hojalyk we daşky şow goramak ministrliginiň Türkmen Owa Hojalyk Universitetiniň Balkan vilayatynyň Magtumur etrabynaky ilmi önümçilik synaw merkeziniň hünärmenleriniň hem öz münasip goşantlaryny, goşýanlyklaryny bellemeler.
Beýik Güpek ýolunyň uğrunda mesken tutan ata watanymyzyň müňür öwüşgünli ajaýyp tebigaty, onuň haýwanat we ösümlik dünýäsi, taýsyz täsinlikleriň, gudrat keramatlaryň meskendir. Bu hakykaty Türkmenistanyň Owajallyk we Daşky Gurşawy goramak ministrliginiň, Türkmen Owajallyk Universitetining Balkan welaýatynyň Magtumul etrawyndaky ilim öňümçilik synygy merkezinde alınıp barýan işler bilen tanışanyňda da aýdyn göz ýetirmek bolýar. Merkezde 104 hektar meydanlarda synyk esasında östürilip kemale getirilen miweli baglaryň, saýly we bedek agaçlarynyň yüzlerçe görnüşleri bar. Bu ýerde yer şarynyň ähli iklimlerinde ösýän agaçlaryň durly görnüşlerini duşmak bolýar. Bu täsin merkezde dünýä ösümlikleriniň 2000 ogly görnüşleri östürilip ýetirilýär. Miweli agaçlaryň, saýly we bedek baglarynyň saýlama görnüşleriniň şunça mukdardagysynyň ymsan eli bilen östürilip ýetirilýän yerli tebi şertleri ilim öňümçilik synagy esasında ýygyderli uýurlaşdyrylýan merkez ören seýrekdir. Ýerlerinde aýtsak, ençeme alymlar Türkmen ýarynyň büýük täsin kunjogynyň ilim işgärleri, ustad bawanlary olaryň iş tejribeleri bilen ýygyderli gyzyklanyp, dürli uğurlar wagtda maslahatlaşyp pikir alşyp durýarlar. Çünki bu merkezde bitirilýän işler dünýä derejesinde nusgalarlykdyr. Mehriban arkadamyzyň güýçlü döwletde ilim esasy orna elýär diýmek biz ilimyň iň täze gadanalary bilen aýakdaş gitmeliler diýen pähimne eýerýän merkeziň bawanlary her bir dawan ýeri ilim esasda öýleşdirmäge çalyşýarlar. Häzirki wagtda ilim öňümçilik synygy merkezinde beýiniň we armudyň her biriniň 34 görnüşi, almanyň 137 görnüşi, zeytunyň 101, üzümüň 419, naryň 890, injiriň 92, hurmanyň orta 91 görnüşi östürilýär. Bu ýerde badam piste ýaly subtropik baglaryň hem onlarça görnüşleri bar. Görürgede olaryň ählisi şol bir nar piste ýaly bolmasa, üzüm agaçlary ýaly. Ýöne olaryň her biriniň tagamy, renki, müçesi, bişýän wagty, susuzlygy, sowga çydamlygy wagtda biri-birinden tapawutlanýar. Merkezde anyk synadan geçirilen baglaryň Türkmenistanyň toprak howa şertlerine dol laýyk gelýän nahallaryny taýýarlamaga da aýratyn üns berilýär. Merkezde häzirki wagtda baglaryň ýaş nahallaryny oturtmak, güýçki we ýazgy mewsümleri üçin pürli saýaly we miweli baglaryň nahallaryny agroteknik talyplara laýyk östürip ýetirmek hem ygtybarly ýoly goýulýar. Mahlasy Magtumul ilim öňümçilik synygy merkezinde işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk dogrunyň ruhyna laýyk gelýär. Merkeziň işgärleri ata watanymyzda her bir işi ilim esasda puta öwrenip, öňümçilik ornaşdyrmaga giň ýol hormatly prezidentimiziň alkyş sözlerini aýdýarlar. Bereketi Türkmen toprağımızı miwelerdin bir özüniň daş görünüşi bilen tapawutlanman datly süýji tagam bilen er wagtlardan beri dünýä äşgärdirip, ýurdumyzyň ahal welaýatynyň telekeçi käreneçilerim bagwançylyk işini üstünlikli ýoly goýmakda indi baý tejribe topladylar. Soňky ýyllarda bolsa welaýatyň kaq etrawyny öz işiniň ustady bolan telekeçi bagwanlaryň uly topary kemale gelip, şeýle telekeçiliň birim Türkmenistanyň senatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzaty bolan lezzetli miwe hojalyk jemgyýetidir. Olar özlerine analan kärene ýerlerini alma, armud, şettali, ölçü we badam ýaly ençeme görnüşli miweli baglary ösürip her ýyl olardan bol hasyl almakda öz başarnyklaryny görkezip gelýärler. Döwlet başlygymyzyň halkymyzy özümiziň bereketli toprağymyzda ýetişdirilen miweleri bilen öpçün etmek babaty öňde goýan wezipelerinden ugralýan telekeçi bagwanlar şuňurda eksilmez ihlasly zähmet çekýärler. Çeksiz ihlas siňdirilen aňyrsına wärsine göz ýetmeýän dürli reňke bürelen baglyk meýdanlar daýhan göwnüni galkynyrýar. Häzirki wagtda tebigat gözelligini öz boşuna nur çaýan miweli baglardan almanyň şettalinyň miwele oturan hatarlaryny görmäge göz gerek. Lezzetli miwe hojalyk jemgyýetiniň bagwanlary dürli görnüşli miweli baglara ihlas bilen ýydyk etmek bilen birlikde ýaş nahallary ýygyderli ýetişdirip durmak babatyda ýygyderli aladalanýarlar. Yaş nahallary ýetişdirmekde ilmin gazananlaryna netijeli peýdalanylýar. Seçikçilik işine esasan ilhalar görnüşli miweli baglary seçmeklige aýratyn üns berilip, baglyň has ýokary hasyl berýän hemem şol sany yerli şertlerde uýgunlaşan ýer aralyk we giç bişýän görnüşleri saýlanyp alýar. Lezzetli miwe hojalyk jemgyýetiniň telekeçi käreneçiler tarapyndan ýetişdirilýän bu miweli baglar döwrüň ösen talaby bolan damçylaýyn usul arkaly suwarylýar. Welaýatyň kaq etrawyndaky lezzetli miwe hojalyk jemgyýetiniň halal zähmetden bagat, rızkyl we döwlet tapýan ekrançy bagwanlarynyň häzirki wagtda çekýän gujur gaýraty ýugurylan pek zähmetleri halkymyzyň toý saçaklarynyň ýyl günümiziň günnelik sarp edýän miwe önümlerinden hemem olardan taýýarlanýan nazo nugmatlar bilen hemişe dolup durjak donu bolan belend anamy potolanyrýar.
Hormatly prezident bilen berqarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüne şöhratly geçmiş tarihimizde halkymyzyň döwreden milli gymmatlyklaryny ösürmekligi, ata-baba gelýän ustaçylyk, senetçilik ýa-da kesipkärlerini munasip dowam etdirmekligi giň ýol açyp berdi. Muňa özi ekrançylykda günlük durmuşda ulanýan dürli iş, zähmet guralaryny, senetçilik önümlerini önürýän hususy telekeçleri dürüjlükli işlemekligi ruhlandyrdy. Olar bugün öz önürýän önümleri bilen ýurdumyzda bazar bolçulugynyň döredilmegine sallamly goşant goşýarlar. Bagtiyarlyk zamanamyzda ýurdumyzyň mara welaýatyny da halkymyzyň arasynda ata-baba gelýän ustaçylyk kärini arka dowam etdirip gelýän illeri hünärli adamlaryň bir näçesi bar. Bu ýoksusy telekeçileriň ustatlyk bilen ýasaýan önümlerini bazarlarymyzda halkymyz tarapyndan uly isle bildirilýär. Çünki şol ustalaryň ýasaýan piýiller, kätmen, urokdur, beýleki gurallary ekrançylykda hasyl ösdürip ýeşdirmekde we ýygnamakda giňden ulanýar. Hormatly prezidentimiň Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregatly ajaýyp eserini, ardaly günäriň eýleri bolan türkmen ustalarynyň ellerinden çykan nepis önümleriň halkymyzyň hakyky milli gymmatly bolup, şu bölüňli günnägor bazarlaryny bedenligi bardy, gowunç bilen bellenliýär. Munyň özi bugün mara welaýatynyň owalaryny dur şäkerlerini ardaly ustaçylyk kärini munasip dowam etdirýän, elleri günärli adamlaryň milli buýsunjy öz kesipkärini bolan sevgisini ýene bir gede artdyrýar. Ustaçylyk bilen meşgul hususy telekeçiler halkymyzda gadimden gelýän halipa şägirdlik ýolunda dowam etdirip, öz kunärlerini ýaşlara da ýadusy öwredýärler. Şeýlelikde ata-baba dowam etip gelýän gadimy ustaçylyk käri nesilden nesile geçip dowam bolýar. Eller kunärli ustat adamlar ýurdumyzda hususy telekeçilik işini ösdürmekde dördülýän giň şertler üçin hormatly prezidentimiň adyna alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimiň berqarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüne halkymyzyň gadimden gelýän milli gymmatlyklaryny keltmekde, ajaýyp milli senedini ösürmekde giň ýol açyp bermegi, ýurdumyzda halkymyzyň milli gap-gaçlaryň täsir nagyşynyň dürli görnüşlerini ýasaýan eller hünärli ustalary täzeçi, dörejülükli işlemäge ruhlandyrdy. Welaýatyň owalaryny dur şäkerlerini halkymyzyň milli senediniň bir görnüşi bolan agaçdan ýasalan okora çemçi, dürtgüç, guýguç hemde dürli görnüşli gaplar ýasaýan hususy telekeçileriň oňlarçysy bar. Şolaryň agla bölegi welaýatyň sakarça etrawyna bolup, olar halkyň isleg bildirýän agaçdan ýasalýan gap-gaç önümlerini döwrwaplaşdyryp, ilaty gödürleýärler. Dürli reňkde owadan nagyşlar bilen bedelen okoradur çemçi önümlerini halk köpçiliginiň islegi barhartýar. Şeýle bolan soň önümleri ýasaýan senetçileriň dörejlikli gözlegleriniň netijelik hasam ýokalanýar. Çünki agaçdan ýasalan gap-gaçlaryň ekologiýa taýdan araslygy insan saglygyna oňoýly täsir etdirýär. Ata-babalarymyz hutşoň üçin gap-gaçlary keramikadan we söwüt agajyndan ýasapdyrlar. Geçmişden miras galan halkymyzyň senetçilik synatyny döwrwaplaşdyrýan hususy telekeçiler öýlerine dördülýän ähli mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiň alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýaşlara berilýän bilimiň derejesini ýokarlandyrmakda, oň helini gowlandyrmakda dünýä tejribeleriniň utgaşdyrylmagy bilim işgärleriniň awgust maslahatlarynyň esasy urlarynyň biri boldy. Maslahatda hormatly prezidentimiň milli bilim ulgamyny ösürmekde kesgitlen wezipelerini ýerine ýetirmek boýunça pikir alşmalary uly ünsärli. Ýurdumynyň bilim ministrliginiň guramagyna geçirilen bilim işgärleriniň 2020-2021 okuw ýylynyň awgust maslahatlary işçiň käsete wetsendi. Täze okuw ýylynyň täze üstünlikleri bilen bagly bolmalygy maslahatlarda aýratyn bellenildi. Şunda hormatly prezidentimiň tarapyndan öňde goýulan wezipeleriň durmuşa geçirilmeginiň esasy ugurdugyna üns çekildi. Aşgabat şäheriniň we welaýat baş bilim ideologları tarapyndan geçirilen bu çäherler netijeli käsete bilen tapatlandy. Hormatly prezidentimiz bilim siýasatynyň esasy maksadynyň ýurdumyň her bir raýaty üçin bilim almagyň elýeterli bolmagyny gazanmakdan, her bir adamyň bilim mabatda öz ukybyny, zekini doly ulanyp bilmek üçin ähli şertleri döretmekden ibaratdygyny belleýär. Ýaş nesil barada döwlet derejesine edilýän alada öz miwesine merýär. Watanymyza, halkymyza, ata-babalarymyzyň ajaýyp ýerliklerini, milli därdetlerimize wefaly ruhy bilen bilim almagy, hünär öwrenmäge, zähmet çekmäge de höwetli ýaşlar kemale gelýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda ýaşlaryň ruhy we beden taýdan ösmegi, olaň döredijlikli zähmet çekmekler üçin ähli şertler döredilýär. Härki wagtda özleriniň köp ugurly zekinlerini we okyplaryny ýüze çykarmagy babatda türkmenistanlaryň ýaş nesli üçin giň mümkinçilikler açylýar. Bu orada görülýän toplumlaryň çäherler ilkinji nowatda netijeli we dol derejeli okuw terbiýeçilik işi ýaş netli hakyky watançylary terbiýelep ýetirmek üçin zerur bolan şertleri üpçün etmäge gönükdirilenler. Geljekde ýaşlarymyz eziz watanymyzy täze benetliklere çykarmalylar.
Berkara döwletimiň bagtyarlyk döwri ýurdumyň ösüş ýoly bilen önümli öňe barýan alamatlandyrýar. Şol ösüşler bolsa bilimiň we dürüjçilik mümkinçilikleriň ösüş derejesi almy çeýniki täzelikleriň ornaşdyrylmagy bilen şertlendirilendir. Soňky ýyllarda iň täze kompýuter tehnologiýalary, multimedia we san ulgamlary bilen üpçün edilen döwrebap okuw mekdepleriniň giň ulgamyny döretmäge aýratyn ähmet berilýär. Bilim işgärleriniň Aşgabat şäher vilayet August maslahatlary täze tejribeleriň öwrenilmegi babatda ähmetli boldy. Paýtagtymyzda vilayet merkezlerine geçirilen maslahatlar atnaşylar garaşsyz hem beýtarap döwletimiziň hemme tarap bilen ösmegi üçin ýurdumyzyň bilim ulgamyny özgörtmegiň uly ähmetini nykap, ösüp gelýän nesil barada hemme tarap bilen alad edýän üçin hormat prezidentimize hoşalyk bildirdiler. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň vilayetlerine we paýtagtyň Aşgabatda 15-nji awgustda saat 20-den 16-njy awgustda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanşyryň. Balkan vilayetiniň Kapriýamurtly howa az kim ýaşar ýylarym şakma mümkin. Demirgazyk kulmatardan teleskontda 9-4 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetini 20-25 gradus gündüzüne 28-33 gradus. Kenarýak taraplaryna 24-29 gradus maýl bolar. Ahir vilayetiniň Kapriýamurtly howa az kim ýaşar ýylarym şakma mümkin. Demirgazyk kulmatardan teleskontda 8-13 metr käýerlerine 15 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetini 23-28 gradus gündüzüne 30-35 gradus. Maýl gündüz taraplaryna 38 gradus şeýle assy bolar. Mary vilayatyna az kim burutly howa urup Demirgazyk gündüzden teleskontda 8-13 metr käýerlerine 15 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetini 23-28 gradus maýl gündüzüne 35-40 gradus assy bolar. Lewap vilayatynyň Kapriýamurtly howa urup Demirgazyk gündüzden teleskontda 8-13 metr käýerlerine 15 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetini 22-27 gradus maýl gündüzüne 36-41 gradus assy bolar. Daşow vilayatynyň Kapriýamurtly howa urup ýaşar ýylarym çakma mümkin. Demirgazyk kulmatardan teleskontda 9-4 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetini 19-24 gradus gündüzüne 28-33 gradus maýl bolar. Paýtagtyň Aşgabatda üýtgä Kapriýamurtly howa urup Demirgazyk kulmatardan teleskontda 10-13 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetini 24-26 gradus gündüzüne 30-32 gradus maýl bolar. Şeýlede ýurdumy boýunça awgust aýynyň 16-syna magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagy başlaýar. Edil watandaşlar, şu günleri howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň möçöriniň qadadan 19 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehman ýeşler, bu günleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehman adamlar, şunuň bilen watan habarlary ýapaşyňyzy jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe aty watanma Türkmenistan ähli babatlarda ösüşleri ösenýär. Ähli şuň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edil dileşer.